diýen saňa? Garaş. Näme menden kaçdyň? Näme menden korkýan? Näme etdiň? Gürle. Gürle diýen bolmasa maňlaýyň ýarýan näde? Men iştahat edemok. İştahat etmedik bolsaň näme üçin kaçýan? Gürle. Menne günah yok. Onda kimde günah? Kim günahkar diýen o? Gürle. Barına da. Süredi, gördün mü? Salam. Bizi ne ir çağırıpdırlar? Eğilip mika? Men süredini bilemmo, ödüm hem ýaňy elim. Senden süret soranmam, Ediz. Akıllı gurulacak olup alaydın da senin. Süjet şu süjet. Ve pa sen ruhçuluk ettin gerek. Ne menden başka değme adam tapmadın mı? Ay näme bizim kollektivimizin esas şermeni sen ne? Ağa. Sen dilcağadın eye bolçadıktan geçme. Şu tayda orta hava etmen seni. Ana başlık geliyor. Ağay, hana ata da geliyor. Bolçal. Assalamu alaikum. Aleyküm. Şeytti giyce ağalıyor. Nämen ýagna? Bizim şonu bilmene geldik. Ola faqat şerada. Fahu ola, çiğvınzın bolun olsun.
Salamat men. Aleykümselam. Hani yığınançan olsa onda başlayalım. Bu yığınağa satu menajerleri, sögda bölümleri, merchandiserleri, supervisorları, marketingçileri ve hil oyuncu menajerleri, designerleri, qalvertede beylikleri yürüytü yıldan. Näme üçin hep sorayansınız? Siz meni bäfleşik diýip kabul edip bilersiňiz. Ýediginiň täze dizaynda öğretmenlik ulu başlyk tawşyryk berdi. Sizden bir hepden içinde en gowy dizayn işini garaşýar. Diňe dizaynçylar däl, beylikler size de degişli. Taşından adam tutturup ettirin. Özüňizi jeba bolsa-da kagda çyrşan hiç hil tapawdy ýok. Sizem hödürläwleňiz. Başlık neme? Onun nemesem nemem ka? Hawa. Bayragama. Utonu ne man utonu? Utonomi. Pul bayrağı. Näçedik ne maýdaýyň da? Näçedigini? Ola yıldırık diyorsun. 50.000 manat. Etme. İsteyatme. Rambo. Neyse demiştim. 50.000 manat. 50. Düşündüňizmi? Onun elini kiňlik birinji gün aktywizaly. Taýarlan taslamaňyzy flashka salyp getirersiňiz. Düşündüňizmi? O ne işe başlayatla? Boranla sağ olun. Anonu kıydıra kofi menden. Gör. Ýür. Sağ olun. Benim ne bileyim İşte dur. Çaýy çykyşykmy? Ova, çepelin data öyle. Şeyda maňa da Sen daýda. şeyle bir kol Tamam. süjet eder. Yok bolsana. Ay fazla olay mami. Saňa del. Ne. Ödme dayım. Me. Sağ ol Şeyda. Şundan başlap hemmeňiz öýüňizi ýatdan çykararsynız ha. Pullyp öýüňi ýatdan çykarmalyan zat ýokdur. Dagan bir hepden içinde kim sana 50.000 manat berýär? Ýatdan çykarmajagan bolup goraý. Şu ýerde diňe sen pully işleýän her kim özüň ýalyr öýtme. Ey. Pulum gerektir. Yöne işinem seýetmelim kädiýär. Tak patsany ýuwaşrak bolýar. Bärde 50.000 mandan gorun edip durka. Men çerdak dätmana marda taýyn. Ine dä bolam ikinji biri. Öyle şey edip adamlar közemek gerekmi? 50.000 man üçün şunça adam üýşiren bolup. Kim utsak belli. Şeyleden mi paşka gün maňa beräýim ele. Sen munin. Tawar. Suwur men balyk çykarmak bolýar. Şlotrolong hemmesem öýdi işini ustady. Kimin proýekti goýup çykjak bellidir. Şoň üçin biling bek şoşamala bolsun. Sen bolluňmy aýdyp? Egerde şu ýaşda sen ýeňiz bolsaň,
Onna in kımmat restorandan akşamlık nahar menden. Ödemdiňe saňa däl. Şula trollan hemmesini. Va, ine vurrun. Şeydiren durun arasında. Bolun ne vurla? Düşündüňmi? Oyun näldira hemmemde, dämi? Hemme. Erkeň söz sunýaly bolsun no. Ananna, sen gowja restoran gödler. Mesele yok. Oglanlar. Süjet restoran barada gitgänmi? Uf, yine başladı. Yok, çigim. Stalovoy var deydi. Sujet. Ananna, hemmeňde işiňiz üstünlük. Sağ ol, saňa da. Başlyk. Diýen tawşyryňyza ýerine ýetirdim. Bir hepdeň içinde dol eliňde geler. Şowlu bolsun. Sağ ol. Şowlu bolsun. Sağ ol şeyda. Saňa da. Sana da şowlu bolsun. Sağ ol. Bu yarışda sen ýeňji boljaňa men ananýan. Sen hökman ýeňersiň. Bolaram menden güýçli bolmasa pissel. Şonda da sen muny hökman başararsyň. Mümkin. Bu oranda men sen saklamaýyn. Menem işlemedeýin. Sağ ol. Ciao. Wa aleykum esselam. Gowmy? Dost başlyk ýa tawşyryk berdi. In gow dizaýna pul bayragy bar. Innem nesip bolsa bir hepden şunu ýetirmeli dost. Ba ho ba. Balado. Bir hepden şunu ýetirmeli dost. Meni dilgis kedaýmy no? O meseleden arkayn olaysa, barda, sağ ol. Sen näýedin ok? Ya başlamaňa bir sebäp gerekmi? Men sevämeýem taýyn. Düşünmedim. Her gün 7 gün doldur bak haline guy. Tagamından kalmadı ama gel sen emledini duy. Her gün 7 gün doldur bak haline guy. Tagamından kalmadı ama gel sen emledini duy. Her gün 7 gün doldur bak haline guy. Tagamından kalmadı ama gel sen emledini duy. 7 gün doldur bak haline guy. Tagamından kalmadı ama gel sen emledini duy. Her gün 7 gün, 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 ya evliler bir yer. Her gün 7 gün, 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 yarım sen, onu benim cengi yaklar samarın sen. Her gün
yerim yerim sen